41-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin Hanafiyetin tersine Pençpiriyet we Wahhabiyetge rewaç berjek bolup Hanafiyet perdesiniň eteginde pinhan bolanlara wagt berilmese gowdiýen sowtysynyň jogaby ýasy. Hanefiyetiň tersine Pençpiriyetge we Wahhabiyetge rewaç berjek bolup Hanefiyet perdesiniň eteginde pinhan bolan gürgider libasy mişlere wagt berilmese gowda. Hamidan we musalliyan Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsir şöýle sözler aýdyp zımnan we işaratan Pençpiriyet we Wahhabiyet lakap bilen rejmen bil gaýb edip töhmet urup durlar. Hormatly ahunda da delil we delailden aciz galyp öz muddaany isbat edip bilmän, böyle puç we bir esas duruglar bilen kizip we töhmetler bilen yüregini hoşlap hamilerine teselliyet berip otursun. Hudawandy mutaldan gork, kizip we töhmet durmakdan we yalan sözlemekden bir gün dilinden çıkaran sözlerinden jogap bermeli bolarsın ki Allah Taala aýtýar: "Ma yelfizu min qawlin illa ledeyhi raqibun atid." Sure-i Kaf'ın 18-nji aýaty. Aýtmýar hiç tuhany ki bolmasa şonuň ýanynda nigahban amada we hazır. Ahmed Ahun Gurbanpur bir gep aýtsaň oňa delil gerekdir. Men sana 26-njy bölek sowtyda jogap berdim ki meniň akidam usulda Maturidi, furuda Hanafi diýip. Sen delil tap ki şol sebepden Pençpir bolýarsyň we Wahhabi bolýarsyň diýip aýt. Eger men seniň fasyt we harap pikriňe wara Pençpir we Wahhabi bolsam, eger delil tap bilmeseň onda gepliýän gepiň heder we ýalaýy heba mensura bolar. Heder we ýalaýy gepläp ömrüň zaýy ötürüp oturma. Kıyamet gün baz purs bolar. Kıyamet gün hijalatga galarsyň. Birge paýdyp delil tapman otursaň, ondan wara geplemezlik ýagşydyr. Ondan wara geplemezlik ýagşydyr. Betepawut gepläp aklyň ýitirsäň, ondan wara geplemezlik ýagşydyr. Ondan wara geplemezlik ýagşydyr. Binaen ahundada bir jogap galmajak bolup bolmaz sözläp oturma. Pençpiriyet we Wahhabiyet tapany maňa urýarsyň. Eger sen sadyk we rastgy bolsaň aýt. Şol delil jätten Pençpir we Wahhabi bolýarsyň diýip aýt. Bolmasa bul sözleriň sarih buhtandyr. Subhanaka hada buhtanun azim.